Hormatly prezidentimiz Merkezi Aziya Russiya sammitinin geçirilýän yeri kabul edişikler köşüne geldi. Bir-de döwlet başçylarymyzy Täjikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmon mehirli garşylady. Sammitde gatnaşan döwlet başçylarynyň birlikdäki resmi surata düşmek dawarasy tamamlanandan soňra Merkezi Aziya Russiya formatynyňky ýokary derejeli duşuş geçirildi. Prezident Emomali Rahmon sammitde gatnaşlary mehirli berekläp, çakylyk kabul edip Täjikistana gelenlikler üçin hoşallygyny beýan etdi. Hemde bugünkü ýokary derejedäki duşuň alty taraplaryň hyzmatdaşlygy hil taýdan täze dereje çykarjakdygyny anan bildirdi. Soňra sammitde gatnaşylara söz berildi. Sammitde hormatly prezidentimiz çykyş etmek bilen Täjikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmony bildirilen mehmançylyk üçin minnetdarlygyny beýan edip, Merkezi Aziýanyň we Russiýanyň döwlet başçylarynyň şu gedekki ikinji duşugyny geçirmeginiň şeýle formatda hyzmatdaşlygyň ýygyderli esasa geçýändigini görkezýänini bellädi. Munyň özi kanuny aýaklykdyr. Merkezi Aziýa we Russiýa diňe bir giň geografik geňişligi emele getirmek bilen çäklenmän. Eýsem köpatyrlyk taryhy, syýasy, ykdysady, medeni we insanperwer gatnaşyklar bilen baglanyşandyr. Hutşeýle şertleriň jemi biziň hyzmatdaşlygymyzyň mümkinçiliklerini häzirki wagtda şeýle hem uzak möhletlerin geljekde ugurlaryň giň ýerim boýunça ösürmek üçin bir esas bolup durýar diýip döwlet başçylarymyz aýtdy.